Salam vatandaşlar. Hoş geldiniz Türkmenistan Demokratik Opozisiyasının kanallarına. Çünkü bizim temamız Putin öldü mü ya Putin ölmedi mi? Putin ölün yadayına Türkmenistan'a yani Türkmen devletine, Türkmen halkına ne heli ütköşükler olur, ne heli tapavud olur. Yani gelin şu arada bir gurum edelim sebebima yani 2 günden beri adamlar cana diye mırada Putin öldü mü, ölmedi mi? Putin öleýärse näme bolar? Sizin pikirinizi bir aýtsaňyz diýip ýa-ni kaş etdiler. Ine şoň üçin men şuly fikir edýän. Hormatly watandaşlar, şu internetde köpçüliklerin beriştirişlerin köpüsi Putinin dün saat 20 saat 42 minutda ölündigini aýtdylar. Bu habarlar dün Russiýanyň taryh professory Solovey we SB Telegram kanaly habar berdi. Şol adamyň diýişine görä dün saat 20 saat 42 minutda Putin'in yüreği durdu ve yanına dukmanlar Putin'i reanimir yani teyadan yüreğini işledip bilmediler. Şunu gelen teyadarlıklar boyunca bolsa Putin'in din çalış rezidensiyası bolun Valday merkezinde marazinli kamerada saklattılar. Cemi Putin'in canını iyidir seyrediyen 17 san Lukmani käbirlerin öýünden getirip şu yerde bir otogda bağlap otuyorlar. Şunu yankı Russiýanyň hukuk geňeşiniň ýolbaşçylygy diýip şu zatlar gorar ýaly. Ine bu maglumatyň serişlerine görä Putinin öleni bardak maglumatlar bir näçe günlükçe hiç kime aýtman ýaratmalar sebäbi döwletde haos turar we gozgolanylar başlar. Wagtynça Putin wanygyny ulanmaly diýen konsensusa Russiýanyň hukuk geňeşi geldi. Eger de şu köpçülükün berýän teýişleriň aýýany çyn bolsa, onu bu ýagdaý hökümet agdalyşy bolýar. Sebäbi Putinin dwanygyny hiç kim saýlany, olar ortadan diýişýär samazwansy, Putinin ırdaçylygy bilen Bikanyň hökümete gelenler we şonu wagtynça dolundurýar. Hakykaty biz gaty ýakyn geljekde görürüz. Hormatly watandaşlar, men size bir näçe videonu görkezýän, ine şu ýerde siz özüňizden eşitip bilersiňiz, şu men diýen zadymy. Hiç kim tasdiklap bilmedi ýa hiç kim şu zatlar maglumatlar ýalan diýip bilmedi. Sebäbi bu zatlar geljek wagtda ýa-ni açylar, şonu biz şonu ýa-ni tasdiklap biler. Gelin biz seyrederin ine şu Solovey diýen bir adam, ýagny Ближе к 9 часам вечера четверга, 26 октября, президент России Владимир Путин скончался в своей валдайской резиденции. Я же вам напомню, что за последний месяц, собственно, с конца сентября, я несколько раз публично говорил о том, что Владимир Путин не переживет эту осень, а вероятнее всего умрет еще раньше. Это я говорил публично. Тому множество публичных видеосвидетельств. Не публично я говорил, что он умрет не позже октября. И найдется немало людей, которые смогут подтвердить мои слова при необходимости. Однако, как говорил герой одного романа, не надо мне рассказывать о прошлом. Расскажите-ка лучше о будущем. И давайте посмотрим на то, как может развиваться ситуация. Хотя в основном, в своих ключевых чертах, я возможное развитие ситуации уже описывал. И давайте я напомню то, что я говорил, то, о чем предупреждал. Есть некоторые вещи, которые выглядят более или менее очевидными. Первая из таких вещей. Смерть Путина постараются скрывать. Ее уже скрывают. Возможно ли это? В авторитарных режимах возможно. Я вам приведу примеры. Смерть Гейдара Алиева, Уго Чавеса и Ислама Каримова скрывали 3 месяца. Смерть Жириновского скрывали месяц. Он лежал на леднике. Ну, на леднике в переносном смысле, хотя, может быть, и в прямом. Второе очевидное обстоятельство. На головы тех, кто, подобно мне, посмел выступить и сказать правду, обрушился вал проклятий, оскорблений, лжи и высмеиваний. Все это... Bu bir material, men yeni bir material okuyorum. Yine şu yerde, yani ядерно Путин сейчас разгоняет очередную версию о смерти президента РФ. И что с ней не так? Yani Putin öldü ve internette şuraya maglumatlar var ya,
näme şurada doğru değil dip ya näme boldy dip şular derine veriyor. Şurada şular tasdikleyen maglumatlar ine şol adamların yerli yani korkudan adamının 20 saat 40 minutda Moskva vakti bilen vraçlar yani lukmanlar reanimasyon durdular Putin sev alıp çıkıp bilmediler. Şundan 2 gün odol maglumat bolup Putin'in yüreği durdu dip onlar reanimasyon üstülen bunu yankı yüreğini işletip bildiler. Yöne şu dünküde sonku edip işletip bilmeyenlerler ve şonuna öldü dip ayyalar. Yine başka bir yürüytü The Moscow Times yine şurada da şu arada yine Peskov çıkış edip aydiya что şu hem rahatlar yalan hiç hil dvayniklar yok Putin sağ aman gitmiyor deyip aydılıyor. Yönü önkü vaktlarda şuraya çıkış edilen o tasdiklama yönü şuraya çıkış ediliyor. Yadınızda olsa bir gün Berdimuhamedov gitti. Bir iki hafta daha gitti biz şunu talep ettik. Berdimuhamedov değil olsa görködüm. Değil olmasa da onu yani değil olmasa onu ofitsialny aydın şun öldü yaranok ya birdat bolup talep ettik. Men aldığına 7 gün çıkış ettim onu. Şunu banitadan nakaçar dedik. Görködülür. Yani ukollar bilen zapisi yok. Yani appak ödü. Yani zordan otur. Bunu yani haber vatan programmatına görködülür. Yani birdat gurulayamış deyip. Şundan sonra yeni gitti bir 4-5 gün. Bunu yine de yani ukollar bilen zatlarının hukmanlar direttiler. Yani şu yali yolu diktatörü gitti. Ölümün bärdinden alıyor. Ka vakt ölüyorlar. Ölünü käwagt şoň ölümlerini gizliýärler. Täze topor gelip basyp alynça, opozisiýany ýok edinçä, konkurentlaryny ýok edinçä, ine şu ýa tehnologiýalar awtoritarny zahwatlar bolupdy. Bu adarşyk diýilýär, döwlet adarşyky. Türkmenistanam şeýle boldy. Niýazow şo 20 ýerine diýende ölmedi, ondan öňeldi. Şo taýýarlyk görüp komissiýa döredip, ýa-ni Atowetçe garşy yani cenayi işin döredip şu dağıtları oňuşturmana vakt alynça Niýazow ölýärdi. Ondan bir de 20 yerine öldü deyip aýtdylar. 20 dekabrda 2006-njy ýylda. Ine şu ýaly perwarotlar bolýar. Adamlar uhlap kalsın, şu uhlap durka bilmeyen durka perwarotlar gidýär. Şu edep Putin bilen şu perwarot näde men onu tasdiklap biljekän, onu vakt görkezler ýöne şu variantlar mümkin. Elbette Allah'ın yaşını yaşar, Allah'ın beren yaşını Allah haçan yerek olsa alır onu. Bizim hemmemiz yani ahir zaman ölmeli. Yine şu ýalyada yine ben bir videonu görkezeyim size. Дорогие друзья, ну я просто не могла не начать наш вечер с этой новости. Путин мертв? Бывший преподаватель МГИМО, политолог Валерий Соловей и связанный с ним телеграм-канал выдал вчера ночью занимательный пост. Владимир Путин умер в резиденции на Валдае. В 20:42 по московскому времени врачи прекратили реанимацию и констатировали смерть. Сейчас врачи заблокированы в комнате с трупом Путина. Их удерживают сотрудники службы безопасности президента по личному распоряжению Дмитрия Кочнева, который находится на связи и получает инструкции от секретаря Совета безопасности Российской Федерации Николая Патрушева. Охрана двойника президента усилена. Идут активные переговоры. После данного вброса в течение получаса публикация все же была удалена. Спустя час Соловей вернул утверждение о смерти тирана. Сеть просто взорвалась от нескончаемых комментариев. Люди разделились на 3 категории. Верю, не верю, да как-то пофиг, но поскорее бы уже. В игру вступил уже и Песков. Он заявил, что слухи о смерти Путина – абсурдная информационная утка. Уже утром тот же источник сообщил, что Путина хотели погрузить в медикаментозную кому, сохраняя таким образом свежий труп, чтобы определиться с преемником. А позже вообще сообщил, что труп поместили в морозильную камеру, в которой ранее хранились продукты глубокой заморозки в резиденции на Валдае. Фарш ведь должен хоть как-то сохраниться.
Что же, подобные слухи разгоняют не первый раз, поэтому какой именно Путин умер, неизвестно. Очередной вброс для россиян. Как известно, ФСО периодически запускает такие слухи с целью выявления возможных заговорщиков. Слишком хорошая новость, чтобы быть правдой, но все мы знаем, что этот старый орел когда-то таки... Ne şeyli adaylar men şu değişmeyeli açanla diktatör ölünü şu yani cesedini gidiyor ya bir göreyte ya foto edeyte ya bir yerde aydayte yine yatırdı adamı uyuşup şunu bilip havos ve kozgolun turur mu kadip korkuyorlar da onun için gidiyorlar. Hem metinden gidiyorlar. Bu informasiya katberk yani idarlanıyor ve gidileniyor. Biz bilemdik hakikati neyem var yani. Şunun için yine men sizi haberdar ediyen şuryalı yani Rusiyan teröristlerine, malumat teröristlerine, köpçülüklerin malumat teröristlerine informasiya var. Biz bilemdik. 15-20-30 günü şu informasiya doğru mu ya doğru değil. Yani biz biliriz. Doğrudan Putin'in dvanyikler var. Onu bir topar spesyalistler tasdikladı. Putin'in özü var. Bir doğrurak gürlep bilmeyen, yani yanlış gürleyen, yani logika taydan yanlış gürleyen, ağlap gören başka bir dvanyik var. O doğru. Yani şu Putin hakiki ölmedim bir kıyıtka vakti var. Bir de o katı gıdıklılar şunlukça. Bir de gıdıklı şu Putin ölün yadayına ne olur? Ahir ucu Putin ölür. Tiz vakti. Yani şu ölün yadayına ne olur? Yine şu bir de katı gıdıklı. Gelin şunu seyredelim ve şu meseleleri yani derin al. Hürmetli vatandaşlar, eğer de Putin ölün olsa, Türkmenistan karşılığı dürer mi? Türkmenistan'ın apozisiyası için ne mi ütküştür olur? Türkmen halkının yadayı ütker mi? Gelin şu dağıtları biz analiz edelim. Yine Putin bir FSB projekti. Ne yapayım ben FSB projekti? Yani abi şunu FSB saklap dur. Maglumatlar bolu 2008'de esas Putin öldü son koşmaşa Putin öldü ve onun dvaynikları öldü. Bu projekt. Eğer bir Putin ölse beylek sürer yöne Putin'in daşta görünəki yani FSB'şnikler, önkü KGB'nin yolbaşları saklak geliyor şu rejimi. Şu Putin projekti, şu rejim, diktatorsk rejimi önkü NKVD rejimini saklak geliyor. NKVD demek yani KGB rejimi. Rusya'nı 1999 yılda KGB basıp aldı. Hemme yerde KGB'nin işgalleri. Esas vazifalerde KGB'den çıkan yani FSB'den çıkan işgaller. FSB ulul gitti. FSB, FSO, Служба охраны президента. Yeni burada dördüp üsü küttü ol. FSB GRU'nun yani Главное разведывательное управление işlerinden alıp has üsü küttü. Rusiyan FSB'si dünyada en güç FSB'nin bir yani nasyonal безопасlıktın bir yeri deyip hata ediliyor. Yani şunun için bunlar hem de kontrol ediyor. İnternette yürütü yani nime vardır fabrika troll edip bunlar dövletti yürütü. Bunun bir topar operasyonu, spes operasyonu Afrika'da başka devletlerde hem yerde işlerler. Şuraya yani ön Sovyet saviyeli güçlü işlerler FSB. Yani şunun kurbanlığı Berdi Muhammed Korkya. Şunun Merkez Asya devletlerinin diktatörler, şudatlardan orkaya. İstenlik vakt olur, istenlik adam yok ediyorlar, ayrılıyorlar. Putin'in aynı şeyleri renkli revolüsyonu isten yerimizde kurup bilyat bileme uğrunu onu. İsten vakt Türkmenistan'ı bozulunu edip yani hükümet taşlap biliyorlar ya başka devleti. Şunun yine kurbanlığı orkaya. Şunun kurbanlığı şunu çok önemli. Sebep halk bilen saylanmadı. Halkın qo'llağı hiç şey yok. Birden Putin qo'shinlar akidayda halk hiç tat etmez, bunu qo'llab chiqmaz, qaytib berganlar, qaytib qo'shina qo'shilib qurbanligini tutib eder. Yani şundan şu yani Putin'e intiliyor ve şuna bağlı. Yani şunun için biz qaraşlı Putin'e, biz Rusya qaraşlı. Öňüm qaraşlılık häzire hayvan şekilli qaraşlı. Hat maskarçılık qaraşlı. Öňüm karşılık Niyaz hem karşılık o Niyaz oyna bilyat ya. O bu iş paşkolanı tordi. O Politexnik institut tordi. O bilinmedi. Bu diş doktor olsa gömük
ne siyasatta ne de iqtisadiyatda öktü. Diňe pul ogurlamakda, bu jaýgyl pul ogurlamakda dünýäniň çempionu. Ine bol geçen hafta. Şondan hiç ýyl gollawy ýok, gollawy bolmadan sebäbi Gurban Berdimuhamedov Türkmenistanda iň ýigrenleýän adamyň biri. Häzir bolsa ogly ikinji oruna eýelip başlady Türkmenistanda iň ýigrenleýän alawaly terdar diýip. Ine hormatly watandaşlar, men size gysgaçyk Russiýanyň ýagdaýyny düşündirdim. Inni gelin Ferdinand Russiýada egerde Russiýanyň şonky diktator sistemasy ütgemese, mysal üçin Putin öldi. Bular ikinci Putin çıkardılar ya da Putin'i direkt şol grupadan, şol yani topordan birini çıkartalar. Yine önkü sistema, diktat sistemi devam eder de yine önkü yalı basışlar Türkmenistan'a, Merkezi Asya, önkü sani geopolitika oyunlar, önkü sani Rusya öz yani imperialistik siyasetini attılar. Onu hiç tadı ütkümez. Yönü egerde şol sistema dargap başlasa yani çalışıp başlasa onu ütker. Misal üçin ine şol KGB işgärleri ay inni biz köpe gidibilmez, halkalar bilem ýok eder diýse, şeýle inni awtoritetimiz ýok, Putin ýok boldy, dwaýnygyny ýa-da çat ýa-da edebiler diýip şuň Yevlinski bilen gepleşip geçirdiler. Ýetir bir ortaça bir demokratiýa, bir ortaça adam tapyp FSB'den näle halktan çykan ýa-da hocalyk işgäri ýa-da ýene bir minister goýup ýuwaşadan ýa-da FSB sistematyndan ýuwaşadan hökümet sistematyny ýa-ni demokrat sistema urutulup geçdi. Onu Türkmenistanyň imperialistik siýasaty durdurýar we bizde uly mümkinçilikler dörýär. Türkmenistanyň halk bolup şol Gurban bilen serdar tutsak edip demokratik ýola ýa-ni täze sistema gurup adalatly we hemmeler üçin mümkinçilik bolur sistemany gurmany. Täze siýasat sistemany gurmany mümkinçilik bolur. Saýlawlar geçirer. Wagtdan hökümetleri döredörse saýlawlar geçirer. Isteni adam Türkmenistanyny giyip biler. Opozisiýa bolsun Türkmenistanyň ýanky jenaýat tarapdan kowlanýan bolsun tapawy ýok. Gelsin öz suud etsin öz bigunäsini we ugaly işini aýyrsyn. Isteni adam kandidaturasyny goýup biler we açyk saýlawlar bar. Azat döwletleriniň adamlaryny getirir. Dünýäde birinji gerek Türkmenistan azat saýlawlar geçirip bütün dünýä görkezler biz diktator sistemadan çykdyk diýip şuraya mümkinçilikler bolar. Egerde onda iki ýol bar. Birinji ýol egerde öňkü ýaly Putin sistemasy ýa-ni proýekti ýa-ni FSB'niň ýa-ni KGB'niň sistemasy dowam etse onu Türkmenistanyň ütkeşikleri bolmaz. Ýöne egerde şular şunku günne Russiýany dolundurýan adamlar doğru düşünse häzir halkalar urşum gidip dur, sanksiýalaryny urup dur, biz köpe çydap bilmez, ahir gozgulan hemmeler ýatyrlar döwletden pytyrar, gel gowgusy bir ortaça adam goýup ýuwaş-ýuwaşdan demokratizasiýa azyjyk edip adamlar köşüşdirme bolsa onu bizde uly mümkinçilikler dörer. Bize degişli değil, bizden aýratyn mümkinçilikler dörer. Yeni bir dada ine şul ikinci variant bolanda yeni bir dada üns vermeli. Şu mümkinçilikler dören ýagdaýynda da biz hereket etmesek hiç tat bolmaz. Şu mümkinçilikler bize ansatlaşdyrýar ýoly ýöremäne. Ýöne meselen çözmýär. Ine şuraya ýagdaý bolýar, goşmaçy mümkinçilikler dörer ýöne hiç tat ýa-ni ahirki mesele çözülmýär. Ine o diýmek näme ýadyňyzda bolsa size men öňüme geldim äpişke mümkinçilikleri dörep başladı. Ine şul Putin'in gurun sistematynyň ýykylmagy bilen bagly şul. Putin sistematy gowşady. Mejnarody sanksiýalar, gitdi halkara sanksiýalar, uruş edip dur. Muň häzir hiç ýerde muň awra ýok. Ýöne diktator döwletlerde diktator döwletlerine bar bilen başga döwletlere bar bilen. Egerde biz mysal üçin bir zat edenmizde Türkmenistanda Putin goşunlaryny iýer. Hökman suratda. Ya Türkmenistan özgürlük bolsa Gazakystan böküp çykýar. Gazakystan Türkmenistan bolsa täzikler böküp çykýar. Täzikler Türkmenistan Gazakystan bolsa ona Gırgızlar hem derre goşulýar da Özbekistana goşup goýar. Onu Putin Merkezi Asyany ýitirse
Евразес diyen gurulmasından kovulur. BRICS diyen gurulmasından avraya düşür. Hemen şu gurulmalarda Merkezi Aziyan bağıdığı olan son, Merkezi Aziyan bağıdığı olan son, şol gurulmalarda Putin'in avraya var. Ulu avraya var sebebi Merkezi Aziya neyem olsa da Bahay devletler, Kazakistan, Türkmenistan, Tacikistan var, Kırgızistan'ın suva var, Tacikistan'ın minerallara suva var, Özbekistan'ın var. Bu bir nehlitem kan ul gurumu, ulu devlet birleşigi bolup bilýär. Şoň üçin hemmeler şoňdan ýa-ni dostluk, dogonluk we hyzmatdaşlyk saklajak bolýarlar. Rusiya bilen hem saklajak bolýar. Rusiýanyň häzir pytrak gidýänini görüp durýar. Rusiya bilen potensial ýok hyzmatdaşlyk etmäni. Ýöne Merkezi Aziya bilen ulu potensial bar. Şoň üçin Hytaý hem Erdogan hem Indiýada we beýlik döwletler Merkezi Aziya bilen hyzmatdaşlyk etjek bolýar. Ine şol Putiniň yaramaýany ýa ölenini ýa-da ýagdaýyň agyrdygy başga bir zatdan emellerýär ünitweren bolsaňyz Alawaly Serdar diýilýän iri uşap ýören Gurban Ulyň ogly ine Erdogan bilen duşup ýagny Türk hökümeti bilen duşup oňa it berip nime edip gatnaşyklar berkidip başlady. Putin diýilkä ýa Putin güýçlükkä Putin onu ettirmiyor şuraya da. Näçip? Türkmenistan Russiýanyň geopolitikasynyň ýa-ni oýunçusy. Geopolitikaň ýa-ni aktýory. Şoň üçin onu Putin goýbermiyor. Egerde Russiýa gowşan bolsa ýa-da bir belden ýagdaýlar baý bolup duran bolsa, diktator ölse täze belden bolsa, ine şol aralykda Türkmenistan Erdogany geçip bilýär. Bolmasa geçip bilmez. Sebebi egerde Putin yine de öňkär güýçlü bolsa, onunla Putin adarşy eder-de şuramaýar. Ine şurýaly syýasy ütköşükler geçip dur dünýäde, Ilaytada Türkmenistana bagly. Ine ýene olarak men aýtjak bolýan Putin ölen ýagdaýynda da bizim mümkinçiliklerimiz ulanan ýagdaýynda da egerde biz öňe çykyp galyp Türkmenistany düzeltmesek hiç zat bolmaýar. Ýa-ni Berdimuhammed bola başga bir topar aýyrar da täze diktator dönüp täze ýoluyda. Ýene de bizim baxty durmuşymyz ýatar. Egerde mümkin Berdimuhammed dowam eder. Egerde şul Putin öläýse ýa-da gowşaýsa, Ukraina ýeňäýse, ul mümkinçilikler dörer. Biz şu tolkun olur ýürüti demokratizasiýa tolkuny Merkezi Aziýada. Biz şoňa ýerip, şu tolkuny bilen men mysal üçin Kazaklar bilen bilelikde, Özbekler, beýlikler bilen bilelikde biz öz döwletimizi öz ölçükler etmesek, ýagny çalışmasak diktatory, şu tolkun yapan soň ulu döwletler, Amerika ýa-da Ýewropa ýa döwletler istemez çalışyklar sebebi bir topar durnuksuzluklar durnar bolýan, inni täze haosa getirmäliň. Näme bolsa-da ılalaşyp ýaşalyň diýip, ýagny bize kıyım bolşalatlar etmeli. Bizim arkamızda duracak güýçler azajyk ýa-ni peseler. Şoň üçin hemmedaryň öz wagty bar. Men şoň üçin sizi çagyrýan. Isýan wagty durmuş. Özüňizde, çağlarynızda adalatly, hemmelere deň durmuş. Mümkinçilikler deň. Isýan wagtyň git gel, konvertasiýa, kreditler minimum $400 sen pasobya pa bezraboty işçilik hakyň. $1,500 orta aýlyň bolar. $1,500-dan ýa-ni $1,000-dan $3,500 çel aýlyk bolar. $1,500 minimum ýa-ni orta aýlyklar bolar. Ne şu durmuşy isleýäňizmi? Hiç döwletde kösenip gulýaly bolup kriminal edip, ölüp şöyle kesenler, ýa-da ýeközüň bolup kösenmän öz watanyňda toýlar seçip, sadakalar edip, öz çağlaryny terbeler berip, watany bunu hökümetiň bilen bile edil dogonýaly bolup, ine şuraya durmuş gerek bolsa, herket etmeli. Her kim biz şeýle pikir edýär, bir ýere gelip bize kömek eder, bir ýere gelip bize derek hemme zady eder, biz bolsa garşy oturmaly. Ine dewlete hereket siz näme etdiňiz? Oho, bu dewletiň işi däl, bu halkyň işi. Dewlete öňe çykyp ýol örkezýär, bile goşulşyp edelýär.
Siz bize koşulmasanız biz şunu hiç vakt etbilmeyiz. O mümkün ne? Şunun için hani siz ne ettiğiniz diyen adam birinci özüne soru vermeli. Men isteyen mi tayar durmuş? Hawa. A men ne ettim? Mensiz şular oňarylmýar. Eýýem şular hereket etdiler. Men ýygynyň yetip hereket etmeli. Men näme etdim? Haçan men hereket edem? Men hereket edermi, etmerim diýip özüne soru bermeli. Eger men hereket etmesem, men durmuşum ütgärmi, ütgemez. Ine şonu öz-özüne soru bermeli. Ine bir öýde kapaçylyk bar, bir düzgünçilik bar. Şol öýde, şol adamlar şonu düzeltmese, daşary başga bir goňşulardan ya başga bir hojalykdan gelip onu düzeltmez. Onu düzeltse, iýeti öz kanuny ýürüder. Öz ýanky siýasatyny ýürüder. Bize gerek gel başga döwletden adam. Biz özümiz etmeli. Yani şoň üçin watançylyk duýgularyňyz bolsa, namysyňyz, wyjdanyňyz bolsa häzir turmaly. Paçalyk geçen soň men size göne aýdýan, mene ekrany ýapýan. Hakym bolmaz. Dogan anlaşalım başkaça kömek etmeli bolun. Sizin başkaça kömek etmeli bolsaňyz. Gurultuňyz zyndan alýarlar. Dogram ederler. Sebäp biz döwletimiz baka ýalkylar diňläp arkadagy şöhrat, alawaly serdar şöhrat, alawaly arkadagy zaman bir idiotluğa vurduk özümüzi. Gerekli wagt gymylamaly wagt gymylamadyk. Soňam ýanky dogdaga düşenle hiç boldy. Liniýadan nokotdan geçdik. Ine şu zat meni düşündirjek bolýar. Bize hiç kim gelip bizim deregimizde azatlygymy alıp bermedi. Bize hiç kim gelip bakly durmuşymy bize urmaz. Şunu bize ýadymyzdan çykarmaly. Opozisiýada gurmuşly işen hereketler bar. Halk opozisiýany ideýalaryny kabul edip öz geljegini gurmaly. Dewletden ideýalary kabul almasaňyz, kabullanmasaňyz başga bir opozisiýanyň ideýalaryny kabullaň we hereket edin. Ýöne hereket etmeli. Ine biz goldaýmanlar käbät şeýle diýerler-de. Siz 3 ýyldan bäri hiç zat etmediňiz, ýurtda hiç zat ütgemet diýerler. Men ýalňyza düşündirdim şu zatlary. Biz devlete hiç kime borcu ýokdur. Bir zat etmeli. Ýöne biz öz wyjdanymyz, namysymyz boýunça watançy bolan soň biz öňe çykyp aýdýar. Gelin hemmemiz edelim. Diňe devletin borcu däl ol. Hemme Türkmenistanda ýaşaýan, ýadaşynda ýaşaýan Türkmen pasportly bar adamyň borçu. Konstitusiýada ýazylyr. Bütün dünýä ýanky adam hukukyny goraýan deklarasiýada ýazylyr. 1978-nji 72-nji ýylyň adam we siýasat haklary deklarasiýasyna ýazylyr. Sen döwletiň goramaly. Döwletiň ýanky döwletiňi daşyndan basyp alyp bilýärler, içinden basyp alyp bilýärler. Zulüm bolýar. Düşman bolýar. Ünsüriň Gurbanyň Berdimuhammedow 17 ýylda näme etdi? Hiç zat. Muhtadyňyzy aýyrdy, çöreňizi aýyrdy, benziniňizi aýyrdy. Diňe sizi nimetip gelýär. Siz ýanky ilk gelýär, diňe sizi talak gelýär. Özü bolsa baýak gibi otýar. Ine bolup geçen zatlar. Bir zulüm diýip ol Iranyň zulümler, Özbekistanyň, Azerbaýjanyň, Russiýanyň zulümler diýip karışmaly. Ine zulüm. Ödürdi, gördü, halk uhlap dur, girdi, aldı, hemme zady basyp ýör adamlarymyzy Türkmenistanyň türmelerine 80% adamlar biýuna ýatyr. Hatda ýalakalar basyp ýatyr. Olaram şol ýanky 6 aýlyk, 2 ýyllyk ýalakalar. Olam düşünenim. Pullar var şu 6 ay 2 ýyl ular hezir edýär. 5-6 tane ayal edinýär. Oňa pul soňýar, öýüne bir 5-10 milyon dolar gidilip, ýanky ine basyp durmuş geldi diýip otyr. Olaram yalan ertekide ýaşaýarlar. Olaram basýarlar. Bizim hemmemiz ýalakalaram, hökümette işleyenlerim düşünmeli. Bu yol ne? Bu yol hiç kim gowuluk getirmeýär. Gurmanyň we şonuň maşgalatyndan başga. Bizim başka yolumuz var. Türkmenistan'da diktatura 32 yıldan beri devam etkiler. Adamlar interim bir yere Türkmenistan düzüp gider deyip fikir ediyorlar. Eyyem bollu biz 32 yıldan
bir akıl almalı bolsa almalı. Bir topar yallakları dinlemeň. Olar öz durmuşyny kületdiler, geljegine hem kület botylar, şonu düşünen ol. Arkada Serdar wa, Gurban wa, parahat atmanyň şükür edin sire der. Biz näme sire bolmady? Näme biz sire bolmady? Bize näme daşyndan gelip çolyan barmy? Ýok. Bize içinden durma. Biz şonu düzeltdik. Gülýan döwlet bolýas Kuwait ýaly. Sire bilen deňişdirmeli. Wapşe ýanky deňişdiri ýaly iki ýagdaý durly. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ine meze diýjek bolýan zadym, Putin ölmedi. Ahir öler. Ödem men pikirimçe gysga wagtda öler ol. Sebäbi dow düşünün 23 ýyldan bäri döwlet 24 ýyldan bäri döwlet dolandyrmak, ulu döwlet 140 milyon halky dolandyrmak, gije güni hemme haklar özüne alyp dolandyrmak gaty kyndyr. Şeýle gije ýap bilen derler. Ol meni öldürür, ol maňa neme der, ol maňa pakuşeýne der, bul gruppa neme der, ol gruppa neme der. Sebäbi döwlet uly, baýlyklar uly, gaty kyn. Şuraya 24 ýyllap ben ýaşap bilmedim. Ol kino seyretmeň, atda ýagny ol hakey oynapýar, ol kartinka. Hakykatdan hem sağlygyň ýetmeýär. Şoň üçin prezidentlik 5 ýyl edilýär, gaty 2 sorag edilýär, 10 ýyl. Geçiren noktaýa adamyň ýa tebiği mümkinçilikleri gutarýar şoň bilen. Gaty uly nagruzka, gaty uly çyrşym iş döwletiň ýolbaşçysy bolmak. Sen hemme dana jogap bermeli. Düşmanyň arzu etmeli şu zatlar. Ine hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efir mutarýan. Size de aýtjaklarym. Putin ölmedimi? Nesip bolsa biz görür tiz gelecekde ýöne ölen ýagdaýynda ine bizim iki ýolumuz bar. Mümkinçilikler açylýar. Ine şol sebäpli biz haýsy ýol saýlamaly, onuň diňe halkaýlar. Biz size onu borç ýa mezbur etdiler. Siz saýlamaly. Men her çykyşymda aýdýanlar, maňa käbirler diýär, "Murada sen lider ýaly gürlen ok, gyýgyr waýdan ok, ýanky söw waýdan ok, eýdan ok, beýdan ok." Ondan tok ýok. Serden gitdi. Gyýryp näçe milyon halky ýatdy. Gyýrygyň tok ýok. Akyl hereketinden tok. Häzir täze dur, täze ýanky epok, täze asr edip dur. Başgaça hereket etmeli. Diňe akylly. Diňe akylly hereket eden döwletler öňüňde. Diňe ösen döwletlerde ösen halk bilen ösen döwlet öňüňde. Şeýle bir konkurensiýa güýçli döwletleriň arasynda. Şoň üçin eger biz halkymyzy östürmesek, ýerti demokratiýa geçdirýän halky östürmesek bir ýa. Biz ýene benzakolonka bolarys. Ýagny resurs bolar başga döwletlere, ýagny newdimizi, gazymizy, onymy, munymy berip beýle karytlar öndürmek üçin resurs berip durur. Resurs döwleti bolar. Diňe geljek ýanky nesillerin baýlyklaryny satyp oturup häzirki benzakolonka. Benzakolonkaň başlygy Gurban boly. Serdaram onuň direktory. Ine. Näme gerek bu ýagdaýda bolat? Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz çykyşymy tutarýan. Ýene bir gerekçeli Türkmenistanyň bayram bilen, ýani garaşçylyk güni bilen gutlaýan we inlik garaşçylygy biz öz azat döwletimizde, azat halkymyz bilen, öz azatlyklymyz bilen bellertip men umyt edýän, ine şoň üçin men görüşýän, size de arzuwlaryňyz ýerine ýeterýäli umydyňyzy hiç wagt goýmaň diýip haýyş edýän. Sag bolun, inlik gepleşiklere çelli.